Salam ildeşder, hemen YouTube kanalımda hoş gördük. Bu men barmak basyp Hytaý dilini öwredýän Saryhan. Videomyzyň bu ýerdäki sany Hytaý dil başlangyç kursunyň 11-nji sapakda bolar. 11-nji sapagymyzda çämäňady. 现在几点? Türkmençe terjime etsek, häzir saat näçe? Gelin onda sapagymyza başlaýaly. Edil geçen sapaklamyzdaky bolşýaly, bugünkü sapagymyz hem de dialoglarymyz bilen başlar. Bu ýerde görýän bolsaňyz täze sözler berenler, olar jembi 5 tane, ýani bu dialogyň söýlemleri jembi 5 tane täze söz öwrenir. Gelin olara näle okulşyna hem de olaryň türkmençe terjimesine garap geçelim. Birinçisi ol 现在diýip okulýar, ol häzir ýa-da şu wagt diýen manyny aňlatýar. 现在ikinci söz diýen diýip üçinçi ton okulýar, ol ýani plança saat, plança minut diýen bizdäki saat diýen manyny aňlatýar. Üçinçi söz bolsa fın diýip birinçi ton okulýar, bu bolsa ýani türkmençe minut diýmeği aňlatýar. Dördüncü söz bolsa ol 中午diýip okulýar, ol bolsa gün ortaň diýmeği aňlatýar. Ahyrky söz bolsa ol 吃饭. Gelin dialoglary birden okap çykaly. 现在几点? 现在几点? 现在10点10分. 中午几点吃饭？12点吃饭. Gelin olsa bulary türkmençe terjime edelim. 现在ýa-da aýdyp geçdim. 现在diýmek ol häzir ýa-da şu wagt diýen manyny aňlatýar. 现在几点? Tutulan türkmençe terjime etsek ýani häzir saat näçe? Yani birinden kimdir birinden saat soraňyzda şeýle ulanyp bilersiňiz ýani. 现在几点diýip sorap bilersiňiz. Indi tutulan 现在10点10分. Bu sözlem türkmençe terjime etsek ýani häzir saat 10 saat 10 minut ýa-da häzir saat 11-den 10 minut işleýär. Wagtyň aýdylşyna hakda häzir jikme-jik ýene aýdyp geçer. Şu ýerde görýän bolsaňyz bu fen diýip okulýar, bu minut diýmeği aňlatýar. Diýen diýip okulýan bu söz bolsa, ol bolsa saat diýmeği aňlatýar. 中午几点吃饭? 中午bu gün ortaň diýmeği aňlatýar. 几点bolsa saat näçede? 吃饭bolsa nahar yemek diýmeği aňlatýar. Tutulan türkmençe terjime etsek, ýani sen gün ortaň saat näçede nahar ýersiň ýa-da gün ortaň sen saat näçede nahar ýersiň diýen manyny aňlatýar. 12点吃饭. 12点bolsa ol saat 12-de. 吃饭nahar ýer. Yani saat 12-de nahar ýer diýip türkmençe terjime edip bilersiň. Bugünkü ilkinji öwrenjek dialogumyz şundan ibaret. Indiki dialog etjek. Bu dialogumyz bilen biz jem'i 4 santez söz öwreneriz. Gelin men olary birden okap çykaýyn. Hem de olaryň terjimesine garap geçelim. 6-njy söz ol 时候diýip okulýar, ol wagt ýa-da pursat diýen manylary aňlatýar. Indiki söz ol
Huey deyip okurlar olursa dolanmak diyen manayla anlatıyor. Yani bir yere dolanmak, bir yere dolanıp gelmek diyenizdeki dolanmak manayla anlatıyor. İndiki söz woman deyip okurlar olursa biz yemeği anlatıyor. Yani açsasma. Diyen bu olsa kino ya da film diyen manayları anlatıyor. Gelin diyalogları bile okalım. 爸爸什么时候回家？下午5点。我们什么时候去看电影？6点30分. Gelin olsa bu diyalogların Türkmençe tercümesine qarab geçelim. 爸爸什么时候回家？bu yerde tersi var. Ol 时候deyip okurlar. Huey olsa dolanmak diyen manayı anlatıyor. Ca olursa öy diyen manayı anlatıyor. Tutuşturdan Türkmençe tercüme etsek 爸爸 kakam 什么时候 haçan ca öye huey dolanıyor. 爸爸什么时候回家？ Yani 爸爸什么时候回家？ Yani kakam haçan öye dolanıyor. Şeyle tercüme edebiliriz. İndiki sözüm 下午5点. Bu olsa yani öğlen saat 5'te diyen manayı anlatıyor. Yani 下午5点. Yani öğlen saat 5'te. Woman bir yerde gören olsanız tersiz yani biz diyen manayı anlatıyor. Yine de bir tersiz olursa 电影 deyip okurlar olsa kino deyip anlatıyor. 我们什么时候去看电影？我们biz haçan kino görmeye gidiyoruz. 我们什么时候去看电影？İnsan olsanız bu sözlemde iki tane işlik gelendir. Yani 去看电影 yani 去看电影 bu yani kino görmeye gitmek diyen manayı anlatır. İndiki sözlem 6点30分 bu olsa yani 6 saat 30 minut diyen manayı anlatır ya da 7 yarına. Bu diyalogda öğrenecek saatlerimiz sorudan var. İndiki diyalog edeceğiz. Bu diyalogun üstünden biz iki tane tersiz öğreniriz. Bu ses yani chu deyip dördüncü tonunu okurlar. Ol yaşamak diyen manayı anlatıyor. Yine de bir yerde bulmak ya da bir yerde kalmak, bir yerde yatımlayın bulmak, yatımlayın kalmak diyen manayı anlatıyor. İndiki söz olsa ol çen deyip okurlar. Ol olsa öň diyen manayı anlatıyor. Ya da mından odol dan den öň diyen manayları anlatıyor. Bu yerde bir hasat verilen yani Beijing deyip okurlar. Bu olsa yani Hytaýyň paýtagty Pekin diýme anlatıyor. Yani Pekin, Beijing. Gelin diyalogu birden okup çıkarayım. 我星期一去北京。我星期一去北京. Bu yerde hasat var yani tersiz ol Beijing deyip okurlar. Ol Pekin diýme anlatıyor. Sözden Türkmençe tercüme etsek men duşanbe
günü Pekin'e gidiyorum. 我星期一去北京. نكتب geçeceğiz. 你想在北京住几天? Saryhan sonra bir yerde tersiz var yani cu deyip dördüncü tane okurlar cu. Sözüm Türkmençe tercüme etsek yani sen Pekin'e neçe gün bolmak ya da kalmak bolmak istersin. 你想在北京住几天? Niktadım. 住3天. 住3天. Türkmençe tercüme etsek 3 gün bolmakçı. Niktadım. 星期五前能回家吗? 星期五前能回家吗? Bu sözden tercüme. Bu yerde tersiz var yani çen deyip okurlar ol öngdüğümü anladılar. Sözden Türkmençe tercüme etsek 星期五前 yani ana gününün ön. 能回家吗? Öye dolanıp gelip bilirsin mi? 能回家吗? Sözden Türkmençe tercüme etsek yani ana gününün ön öye dolanıp gelip bilirsin mi? Yani sözlem 能 eğer de sözlemde sonra sözleminde 能 ulanıp sonra sözleminde 能 sözü var olsa 能 sözün ulanıp sonra sözlem yasalan olsa ona iki tek 能 deyip cevap verebilirsiniz. 能 bu yerde yani hava dolanıp gelip biliyorum hava diyen manileri anlatıyor. Bugünkü diyaloglar hakkında öğrenecek dağıtlarımız vardı. Numarat, inik takip edeceğiz. Gelin ne olsa Hytaý diline wagtyň aýdylşy hakda jekmejek öwrenip geçelim. Biler bolsaňyz Hytaý diline diyen yani saat ve fen minut sözlerinin kömegi bilen wagt yani wagt aýdylýar yani wagt ýasalýar. Sözlemde ilki uly birlikler gelýär. Soň bolsa kiçi birlikler aýdylýar. Yani diyen deyip okulyan yani sözünü diyen sözünü yani 60 minuta deň bolan tegelek bir saat aýtmak üçin ulanýar. Tegelek diýende näme? Yani 9:00 yani ya da 11:00 ya da 2:00 şular ýaly tegelek saat aýtmak üçin diyen ulanýar. Aşakda görýän bolsaňyz 9点 11点 ya da 2点. Bu ýerde siziň ýa-da bir bilmeli daýdyňyz var. Yani saat 2:00 saat 2 deyip Hytaýça aýdanmada onu 2 diyen deyip aýtmalylar. Öňe aýdyp geçipdim yani 2 diyen sözün Hytaý dilinde 2 san aýdylşy var. Biri 2 deyip okulýar, eliksi bolsa r deyip okulýar. Eger de saat aýdanmada onu biz hukmany soratdy. 2 diyen yani 2 diyen sözünü ulanmalıyız. R diyen deyip aýtmak ýalňyşdyr. Şunu berk berler. Yani saat 2 deyip aýtjak bolansa onda 2 diyen deyip aýtmaly. Inik takip edeceğiz. Eger de biz plança minut deyip aýtjak bolamyzda onda bolsa fen sözüne ulanmalıdır. Yani sözlem kuruluşu şeyle.
Yani şu boşluklara sanları koyayım öyle. Anlatacak. Hadi aşağıda meselelere verilen gelin olarak arap geçelim. Şu yerde gören olsanız 5:30 yani 5:30 5:30 Buna karşı olsa yani 11:10 İndiki olsa 2:05 yani 2:05 Bu yerde size şu hieroglif nereden sordular? Bu hieroglif ling deyip ikinci tane okurlar. Olsa Türkmençe tercüme edilmede nolyan manini anlatıyor. Üzeren olsanız bu hieroglifin yazılışı size azıcık çılsırımla korktular. Böyle devam edeceğiz. Yine de sen bilmeli lazımız. Yani irden saat tülen öğlen saat aydınlıkta onları tapağıtlandırmak için şeyle sözlem kuruluşu ulanırlar. Yani şu yerde verilen şu görüyorsunuz şangwu irden demek anlatıyor. Bu olsa şawu olsa öğlen demek anlatıyor. Bu yerde irden saat 8 deyip açacak olanımızda ona şeyle aytmalı. 上午8点 İndiki 下午3点10分 下午3点10分 Yani öğlen saat 4'ten 10'unu işler. İndiki 下午5点25分 下午5点25分 Hytaý diline vaktin aydılışı şulardan var. İndik takipa geçeceğiz. Gelin ne olsa vaktan adyan sözlerinin sözümde ahvalat Türkiye şartta öğrenip geçelim. Yani bilen olsanız vaktan adyan sözler sözümde 状语 yani 状语 demek ol ahvalat demek. Yani vaktan adyan sözler sözümde ahvalat Türkiye gelirler. Köplenç çağdayda olur. Vaktanlayan sözler olur. İyanın izinden gelirler. Yönü iyanın ömründen hem gelip bilir. Yani adet köplenç çağdayda olur. İyanın izinden gelir. Bu yerde kavur sözden verler. Meselemler derler. Gelin onlara karar geçelim. Mama 6点做饭 妈妈6点做饭 Bu Türkmençe sözlem Türkmençe tercüme etsek yani ecem saat 6'da nahar pişiriyor. İndiki sözlem Li 老师上午8点去学校李老师上午8点去学校。Nixon 我星期一去北京。我星期一去北京。Sözlümleri önseren olsanız yani vaktanlayan sözler İyanın izinden geldi. Gelin olsa vaktanlayan sözler İyanın ömründen gelenine nahil olanlar olarak Arap geçelim. Yani 7点我吃饭. Bu sözlerin Türkmençe tercüme etsek saat 7'de men nahar yiyerim.
7点我吃饭 إنك تفهم中午12点我们回家 إنك تفهم下午5点他们去看电影 بستخدم Türkmençe tercüme etsek öğlen saat 5'te olur kino görmeye giderler 下午5点他们去看电影 bu tanlayan sözlerimde ahvalat Türk gelişapta öğrenecek atlanmışlardan varıp indik sahipa geçeceğiz gelin olsa Çen dip okulan hieroglif yani adlar hakta öğrenelim. Çen yani öngdüğümü anlatıyor. Yani diyalogları okuyup geçtim. Yani çen sözüne terkib. Vakti ya da ağdalan belli bir vakitten öngdeki bir vakti aytmak için kullanılır. Mesela şöyle meselemler verilen gelin onları birden okuyalım. 3天前 bu yani 3 gün ön diyen manayını anlatıyor. İndik söz demek 一个星期前 bu olsa bir hafta ön diyen manayını anlatıyor. 4点前 bu olsa saat 4'ten ön ya da 星期五前 bu olsa ana gününden ön. Ünseren olsanız çen sözünün önünden hep de onu ya da saat getirip ulanaymalı. Anlatacak. Gelin aşağıdaki meselemlere de garip geçelim. Ben bunları okuyup çıkayım sizden insert dinlen. 你什么时候去学校？8点前 إنك مثلا 你什么时候回北京？星期六前 إنك مثلا 你星期五前能回家吗？ ya da şurada ni sözünü taslap etmekten böyle şeyler. 星期五前能回家吗？能 yani çen söz hakkında öğrenecek tatlarımız şundan var. İndik takip edeceğiz. Gören olsanız bu yerde diyaloglar verilenler. Onlar siz bu diyalogu siz rolları bölünüp taşınızdan okuyup bilirsiniz. Bu yerde birinci diyalog, ikinci diyalog. Bu yerde olsa şu anki öğrenen üçüncü diyalogumuz. İndi görmeye geçeceğiz. Bu yerde olsa bir neçe sorular verilen. Bu soruları siz edil haderki adlarını da öğren. Sorulara cevap verip bilirsiniz. Ben bunları okuyup çıkayım. Siz olsa insert dinlen. 现在几点？他们几点吃饭？爸爸什么时候回家？şöyle inseren olsanız 什么 hem de 时候 sizinki sonku bulunur. Hemmesi koşuktan okulanlar. 爸爸什么时候回家？他们什么时候去看电影？İnsan sözlem
他去哪儿？什么时候能回家？Bu sorulara siz edil häzirki ödeňize göre jogap berip bilersiňiz. Indi sahypaga geçeceğiz. Bu ýerde ýene de bir täze göňükme berilen. Yani bu sapagyň dowamyna geçilen bellikleri we täze sözler ulanyp suratlary suratlandyryň. Yani şu başlyklara degişli sözleri goýup sözlemi doldurup bilersiňiz. Bular 3-nji göňükmäniň 1-nji bölegi. Bu bolsa 3-nji göňükmäniň 2-nji bölegi. Şu ýerde bir täze söz var. Ol maň diýip 2-nji tonna kolar. Ol bolsa ýani işli bolmak diýen manyny aňlatýar. Gelingen bolsa pinyin hakda öwreneli. Goşak tonyň funksiýalary. Bugünkü öwrenjek tahtlarymız ýani goşak tonyň käbir funksiýalary hakda bolar. Hytaý dilinäki goşak ton diňe bir söziň aýdylyş tonyny ütgeşmek ýermek bilen çäklenmän eýsem ol tutuş söziň manysyny hem ütgedip bilýär. Meselen şu sözi yani dongxi diýip okulanyna ol günörtöwe günörtör diýmegi aňlatýar. Egerde bu söz yani dongxi diýip soňky bogany goşakdan okulsa onda ol zat diýmegi aňlatýar. Eseren alsaňyz goşaktanyň diňe sözüň aýdylyş tonyny ütgeşmek ýermek bilen çäklenmän eýsem ol sözüň tutuş manysyny hem ütgedip bilýär. Bundan daşary bir näçe ýene-de meseleler berilen şu ýerde gelin olara garap geçelim. Şu sözleriň hem iki sany iki hili okulşy var. Gelin olara bir-birinden okalyň, öwreneliň. Gören olsaňyz Laozi eger sözi Laozi diýip okasak onda men nime aňlatýar. Yani bu ýerde men diýmek yani degişmek üçin ýa-da gaharly wagtyň men diýip aýtmak üçin ulanýar. Indi söz Laozi bolsa egerde şu sözem Laozi diýip okasak onda ol gadim filosofi Laozi diýen adamyň ady. Bu ýerde ýene-de bir söz berilen ol may diýip. Bu sözi şeýle okasak may diýip soňky bölegini goşakdan okasak ol biznes diýmegi aňlatýar. Egerde bu sözi may diýip okasak onda ol satyn almak we satmak diýen manyny aňlatýar. Indi söz egerde sözi daýy diýip okasak ol ünsüz diýmegi aňlatýar. Egerde daýy diýip okasak bolsa ol umumy many diýen manyny aňlatýar. Şoň üçin Hytaý dilini öwrenýände hökman suratda tonlaryň dogry aýdylyşyna hökman üns beriň. Bugünkü sapamyzda pinyin hakda öwrenjek tahtlanmışyndan ibaret. Indi sahypaga geçeceğiz. Gelgende bolsa ýöne hieroglifler bilen tanış olaryň. Şu ýerde gören bolsaňyz bu hieroglif u diýip 3-nji tonna okalýar. Yani u sözi günlük saat 11-den 1-e çenli bolan wagt aralygyna aýdylýar. Bu hieroglifyň ýazylşy ýerde şu ýerde ýerleşdirilen. Indi söz, indi hieroglif bu bolsa yani diýen diýip okalýar. Yani diýen hieroglifiniň asl manysy ýagşygyna howada birden ýüze çykkan o çekilli ýalpylygyny ýyllar maňlatýar.
ol hem fizik fenomen, yani fizik hadise hem de bir enerji çeşmesi. Bu hieroglifin yazılışı edilir, şeýerde yerleştirilir. Böyle indi sahipa geçeceğiz. Gelin indi bolsa Hytaý hierogliflerindäki radikallar, açarjyklar hakda öwrenip geçelim. Bugün biz şu görýän iki sany açarjygyny hakda öwreniriz. Bu açarjy yani ardao pang diýip adlandyrylýar. Hytaýça yani bu radikal, bu açarjyk esasen relief, yer guruluşy, landskap, yer bilen baglanyşykly hierogliflerde duş gelýär. Yani şu ýerde görýän bolsaňyz, ol yuan diýip okulan hieroglif, ol howly diýip maňlatýar. Yani üstlerine olsaňyz, şu hieroglifin şu böleginde şu açarjyk gelendir. Yuan. Indiksiz yang diýip okulýar. Şu hieroglif. O bolsa günni maňlatýar. Bu görýän açarjyňyz bolsa, oňa Tanrın pang diýip adlandyrylýar. Bu açarjyk esasen adam bilen baglanyşykly hierogliflerde duş gelýär. Üstlerine bolsaňyz, adamyň şeklinden ildeşdir. Şu hieroglif. Gelin meselemlere garalyň. Bu görýän hieroglifiňiz ni diýip okulýar, ol sen diýip maňlatýar. Bu bolsa ta diýip birinji tonu okulýar, ol bolsa ol diýip maňlatýar. Açarjyklar hakda öwrenjek zatlarymyz şundan ibaret. Indi sahipa geçeceğiz. Görýän bolsaňyz, bu ýerde size bir ýumuşy berilen. Bu ýumuşy siz iki adam bolup, yani şu sözlem guruluşuna ulanyp, aşagdaky wagtlary bir-biriňize aýdyp, Hytaý diline wagtyň nähili aýdylyşyny öwrenip bilersiňiz. Meselem, şu ýerde meselem berilen, gelin olary bile okalyň. 现在几点？现在8:18。Yani şu sözlemde şu sözlem guruluşyny ulanyp ýasalandyr. Sözlem guruluşynyň ýasalyşyna da inserip serediň. Böyle indi sahipa geçeceğiz. Bu ýerde ýene de size bir ýumuş berilen. Yani bu ýumuşy siz her taparda 3 tarda adam bolup gündelik edýän işleriňizde bir-biriňizden sonra şu ýere bellik edip bilersiňiz. Ama edilen bellikler bolsa her tapardan bir adam çykyp insanlara habar bermeli. Mesela sonra siz şeyleri sorap bilersiňiz. Mesela ni ji dian chi zao fan. Zao fan bolanda yani ertelik nahar. 我7点吃早饭. Türkmençe tercüme etsek, sen ertirlik naharny saat näçede ýersiň? Men ertirlik naharny saat 7'de ýerim. Yani şular ýalysyz hem yani bir-biriňize sorag berip, stabilizany doldurup bilersiňiz. Bugünkü Hytaý dili başlangyç kursunyň 10-njy tapakda öwrenjek zatlaryň ählisi şulardan ibaret. Eger şu tapaga deşli soraglaryňyz bolsa aşagda tekser ýazyp bilersiňiz. Eger de şuňky tapagymyzda öwrenen zatlarymyz siziň Hytaý dilini öwrenme adaçygan bolsa, kömegden bolsa, ana like basmagy, dostlaryňyzdan paylaşmagy unutmaň. Ana näme, nikah tapagymyzda görüşençe hoş, sag olun.